Lan soň ýokary minýär. Ol minýän adamlar kimler şu Timurfa birinji Hazynoý birlikde. Ha, sen hep eşitdiň Timurfa bu Tigurov'u? awa Hmm. Timurfa Hazynoý birlik. Näme üçin näzeret başga döwletlerden men şol adamyň nähili güýjüniň baglygyny bilip bolýar da. Meselen başga bir döwletlerde meselen Amerikany alsak, Amerikada bort nomerasyny ýylýan. Prezident birlik kodu bolýar. Mhm. Birinji bolýar prezident. Birlik kod göterýär. Ýöne biziň döwletimizde Gurbanuly Berdimuhammedow 100'lük kody. Oglan 103'tü. Hmm. Serdar 103, bölüm 100'lük Hazynoý kody. Bunda näme mana Ama gelýär? manysy şoň kukladygy gelýär-de. Hmm. Aslında birlik bolmaly eger hakykatdan birinji ýerde durýan bolsa Türkmenistanda birlik bolmaly şoň kody. Hmm. Ondan oňam başga Ol adamlar bar diýäňde. o başga ýerden gelen gelmişekler bar, Turmany gormana gelenler. Ana olar Timurowdan başlaýar birlikden jeli ýokary kalkypga ýüzeçen. Hmm. Ondan soň Gurbanuly Berdimuhammedow 101 şuat kuluflardy. Mao. Kuluflar bulardy. Bir 102 Hacımradow, Öwedgelli, Gellimradow düşdi. Mao. 102. 103 Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow. Ni kod göterenlerine kodlary bolan. Onuň birler ýanky peroda durdum, ministrler girdi. Telewizionýa zapis